Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam halmra da Hoğum yağdaylarınız, hoş geldiniz. Ve aleykümselam ve aleykümselam vatandaşlar hemmenize salam. Savurun oturar mısınız o çanını? Ha, şükür Hudaya. Yine de birinci gün gelip yetti halmra da. Yar ta adam olsa gurrunga deliyas kan bir o da çekmesin vatandaşlarımızdan bir uzak giyin bir gepleşik dinlemegem kıyınrak düşer olmalı. Ona neme şu neme hakta guruluşalı. Yani dasta olarak bolup geçen gençlerin en Türkmen bizim vatandaşlarımızdan bilseler koydu. Sebebi İngiliz dilini bilmeyenler var, Rus dilini bilmeyenler var. Onun bizim Türkmen dilini ayıp versek kıyız kaçıgan olsa. Yani mesela aydalı Şubat 20 G20 olup geçti de G20 yankı grup 20'lerin grubu demek de grup bas demek. Onun İndonezya'da. Ona mürüyte çağırdılar. Lavrov yankı Rusya'nın çağırdılar beyleki devletlerin ulrak devletleri çağırılan onun bağışlanıştaydı şu fesini yapmadım. Onun yankı neme var? Çağırılan devletler bardılar. Lavrov'un bardı. Как обычно ünksiyali. Olin Lavrov'un kim oluyor? Ona ait kesin. Lavrov olan Rusya Federasyası'nın 2004 yıldan beri Dışişleri İşler Ministri olup işliyor. Katı priyetenni o nemen Putin'in katı bir sağlayı diysen oluyor. 2004 yıldan beri ehli eden uruşlarına çen gol lavatran yankı mit bir neyle dvayden. Şol gara işlerinin, korrupsiyon işlerinin en esası adamlarının biri edip beriyen işini yerine getiren Putin'in işlerini, gara işlerini yerine getiren adamların birini beyleki taraftan aysan ne değil çornu kardinal mı ne mi oluyor ya ser kardinal mı? Ser kardinal. Ay ser kardinal. Oo. Onun neyme bardılar yankı birinci hoş geldiniz deyip bir elleşilen nemesi var. Tradisiyon boyunca adet boyunca geliyor elleşiyor burada düşüyor yürü anrik geçiriyor. Gelen adam elleşiyor burada düşüyor anrik geçiriyor. Olin Lavrov gelip salamışın vadına zallan jurnalistler gıyırıyor da. Tura talıp duran yankı jurnalistler ne için uğruş başladın deyip gıyırıyor. O tayda bir ne haçan utoracak uğruş haçan utoruyan deyip gıyırıyor. Onun cevabı vermedi onlara ünden vermedi de men hay tarafa yürümeliydi oğlum İndonezya Premier Ministrinin şu tarafa dik görkedi. Geçti gitti ignore etti de halkın diyen sonra beriyen sonra onların uğruş ne için başladınız diye. Ya uğruş ne için haçan utoracak uğruşu deyip kıyırıyorlar. Ana şey deyip son yankı Amerikan yankı Blinken var Amerika'daki. Blinken'in başlan yankı söz başını yankı demeden başladı da. Bile surata da düşük derleyen yani yankı bile naharamiyecek derleyen yani bir hili nemerak gürlüdü de başını. O Blinken'in iyidinden sonra ileklere mal götürdüler. Baykot ettiler. Bütün G20 var yankı gelen devletler. 20 devlet katlaşan mazlaşan 19'dan baykot etti. Bile oturmadılar bile zaftırak e-mail'li olur şu adet boyunca şuna summit geçirilenine bile oturup iyi biçen ikenlerde ondan sonra iyi ve içmediler surata da düşmediler aslında bulam tradisiyon yani adeti surata düşmek her devletlerin yani 20 tane devletin delegasyonu gelen olsa devletler şolan hemmesi durup surata düşmediler o nimettiler baykot ettiler Lavrov ile Ubitsa bilen yani ne diye Lavrov'un son interview'u var. Ay bir de diyemedik zatlar kalmadı diye. Her zatlar eşittik diye. Lavrov ay diye. Ay okupant dediler diye. Basvalcı dediler diye. Bir de diye. Ay vragi dediler diye. Adam öldür yani. Ubit dediler diye. Eşitmedik zatımız kalmadı diye. Jalvatı diye de. Olin tutanayın ne şeyler mi? Kalmadı da. Doğru da diyorlar da.
Okupantı diyen olsa doğraydı. Hemmeten de tam aydınlayan zatlan, öyle sarın. Son katnaşan yığırım devletten Orsiyet Federasyası bilen bilelik talandı. Galının nokkası şonun yüze vurdular. Hakikaten şo bilen elleşmäge de, surata düşmäge de, ya da bir aýdary bilere nahar paýlany ýa-da diýe şo taýda taşağın başında da oturup söhbetleşdi edýärlerdi. Şo gurrunlar geçirilmedi. Lavrov'un şo takbarırlığı üçün, ya katnaşarlığı üçün. Lavrov'suz belki de başka yerlerde oturup turşandır, men onçadan bilemek, yani umum bir surata düşürüşük var ya da yankı duşun sonunu ahri devletlerin baydaklarının aslında. Yani şöyle edilmedi işte. Yani onu Lavrov bilmedi. Ha? Lavrov bilmedi ki onu baranla şulan yüz vermeyeceğini. Yo, bular hemme zattan habarlı, bular yeme de yüz dünyanın davanının galın diyen ýaly söz var ya Türkmenlerde. Ene şol Orsiýadyň içerki we daşarky siýasaty, hemme 200 siýasat, hemme yüzüne hiç de atalan akıldı. Göz görçeli dünýä jemgyýetiniň öňünde yarın sözler botyr. Bulan indi sözüne inanýan döwlet galmady. Töwerän şu iki ýeke Lukashenko ýa-da Berdimuhammedow bular ýaly diktatorlar bolmasa şunu hädip oturayan, dinläp oturayan adamam ýok dünýä. Ne şular ýaly ýagdaýa, ne döwletiň ne diýdim zorluk, menmellik siýasaty alyp geldi. Şu inni şu sentýabrda ýene de ýygnanşyk bolmaly, onu Putinim, inni ýurdun prezidentleri barmalla, onu şu Putinim gidermika, näme pikir edýäňiz? Näme ýüzüne barar eger bar aýtdy? Yok, yeme yankı Hatay'daki olimpiyada baranına da gördünüz ya suratları. Putin'o bir qarat setdoti. Yine de Qur'an olup şolar ýal, o halkın setine bir qarat setdoti. Bular halkın içine de salınmadı. O toya geller bir o da oğru cumhuriyetçi ketip berenler toya goloyuna koymanı ol, aňyrda bir ýerde öňüne bir tabak nahar oýlar. Edi şolar ýal edip başlandy. Peki ne de bular? İkide. Yok, gelen bulan yüzü dünýä hamyndanam galyn, bilemem. Ýöne oňa şerli uruşan bir ýaňa bir tarapy üstünlük getirmek atı mümkün. Şo tarapy biz Ukrainanyň tarapy, Ukraina halky diýip hasap edýär. Galynyň wagt görkezler ölçärin. Hawa. Aýdy ber, ýene näme tema bar? Ne şu inni Gazagystan aradaýda şu geldi bir kagaz sebäbi ine Tokayev soňky döwürde gatyken internetde ýaýrýady. Gitdigiçe niran açsaň şu Tokayev barada bir nemeler var. Ýanky statiýalar çykýar-da, täzelikler çykýar. Inni makalalar çykýar. Hawa, inni men şu taýda pikir edýän adam, inni olam men öz pikir edişimde. Tokayev birinjiden şu ýanwar aýyna ýalňyşlyk goýberdi, Orsiýadyň ODKB-syny salyp halky ýanky göz görteli attyrdy da gatykän adam şo ýerde ölenne, gaty köp adam ölen. Ondan soň şu Gazaklaryň öz blogerleri var, Gazaklaryň özüniň şu reportörleri var, biznes işgärleri var. Şolaryň aýtmasyna görä ol 200-300 adam dälidiler, köp adam ölüpdir diýdiler. Ýöne gelip paýyrdatyp oşol swidetelleriň öýdem aýdýar-da. Bir musur atmağa çykdyk diye köçä diye. Yani daşary musur atmağa çykdyk, musurkan arkasyna girilen dodan geçdim diye kaptalynaky dogan oglana öldüripdirler. A gelen adamlar maşinany gelip düşdüler diye ol ayağından atmak ya yer atmak ya ýokaryga atmak duýdursat ýok diye böni paýyrdatdy şey diýip diye. Mene musurkan arkasyna gaçyp gidilenim diye ol dogan oglanymam ýa-ni dva ýurny bratymam öldürdiler diye. Hiç şeyli nemetmediler. Gönü nemetine yüreğine deyipdir da ok. Ondan şu yerine moment şu taýda ýogly diýdi. Indi o taýda menime şu taýda şu ýerde ýaşaýan men gazak bir joram bar. Olam dva ýurny ýanky ola знаменитый kinorejissyor eken şu ýerde ýaşaýar Gazakstanda. Olam öldürilipdir. Ýöne ol terrorist däl, dat däl. Ýöne reportör. Olam öldürilen. Şol gün ok tutulanlar da şu swidetelleriň aýtmasyna görä. Indi şu Tokayev eden ýalňyşlyklary üçin men pikirimçe bir halkynyň öňünde öz günäsini ýumak isleýärmi diýen. Birim gördü bakdy
şol odaka ben getir yankı Putin'e yüzlenip yankı getirtti odaka ben öz yurduna sallı bar halkını yatırdı şey dep gozgologunu halkın gozgologunu emma birden otayda ölüm mitim oldu da inni mening pikirimçe Tokayev birinciden yankıdan yanlışlıklarını göýberjek göýberilen yanlışlıklar var. Şolar düzetjek bolýar, halkyň önüne özüniň nimesini ýuwjak bolýar. Bu ýanky günahyny. İkinciden hem Rossiýa bardy gördü. Bagyşlaň. Men şunu öçürmeden bolany. Şu telefon öçüreýin bir sekund. Hadi bak. Hawa. Inni gördü bakdy. Rossiýa bilen ýankyýalyk ara gatnaşyk ederse birgede kömek etdim diýip inni bundan has köprak zat talap edip başlanmaly. Öz aralarına gurrunlarken biz bilem dokda. Ay sen şey dersin, sen beýtmeli, inni beýtmeli. Nazarbaýew'y aýyrdylar, iki bolup ortadan. Inni pikir etdi, Putin pikir etdi, bu Tokayew näme diýsem şonu eder diýip pikir etdi. Ýöne Tokayew gördü, bakdy, Putin gitdigiçe şu ýuwaşlyk bilen depämini ýyp barýar da. Men pikirim, men görüşüm şeýle. Täbi köp zatlary analiz edýänler, köp zatlary dinleýän, görýän, okuyan, onuň deňeşdirip görýän onuň şu Putin emedeklap ýanky ýuwaşlykla basgançaklap on Tokayewyň depeden minip barýan bolmaly. Awa şoň içine çıkarmalar gepini ýetgizip Putiniň bar pikiri. Buna metjek däl. Ýanky Tokayew eden o. Inni häzir Hytaý bilen neme diýär? Arasy gowy. Innem Amerika yüz tutupdur diye. Yankı göýberilen nemeler var. Çıkan makaleler nemeler, statyalar. Şolar barada eşdenime aýdyp bereydim. Siz näme pikir edýäňiz şo barada? Ýema ne seredin? O çaryn. Kasım-Jomart Tokayew aslında ol bir ören tejribeli diplomat. Ol pesenden bir 5-6 dili dolu arapça bilýär. Özüm Hytaý dili boýunça bilermen spesialist. Hytaýda da bir näçeli işläp gelen. Onsoň bir mekir bolýar da diplomat boljak bolsaň mekir bolmaly. Ol mahsus diplomat şol iki kodyň arasyndan şol öz döwletiniň bähbidini gorunmaly. Ene ol şo biz o taýda döwlet bähbidi ýok, o taýda şahsy bähbidi bardy gurrun diýdi. Ol özüni suwdan gowra edip çykarmaly. Nowa zadaty dogry belläp geçdiňiz ýanwar aýyny eden ýalňyşlykda o günäsi, o jezasy, jenaýaty. Ol näme üçin ýurdun öz içerki meselesini daşyndan goşun çağırıp çözdü. Näme Gazagstanyň goşuna azmy polisiýa ýetenek. Hemme adam bar. Ýöne diýmek ol şolary ynany bolmansaň şo oda kaban çağırdy. Onsoň elan edildi 20.000 san terrorist geldi diýip Gazagystan. Şu 20.000 sanyny görkezip bilmediler. Diýmek terrorist ýok o taýda. O halk gaty kan o taýda garaldy. Onuň boýuna almak gerek şu neçe anyk sanly aýdylanar. O ýöne Kazak halky men kan goňşy bolup ýaşadym da Kazak milleti bilen Türkmenistanyny şäherimizde welayetde gaty kan. Onu bular ýazdy bagyşlamaýar bolşar. Üç nesillerden soňra bolsa gelip ağrını alıp gidiyor. Kelle alıp gidiyorlar gördüm ben Kazaklarına. Onun için o daşından parahat yağlıktır böyle. Yani böyle de. Yani Nazarbayev ne sebepten ayrıldı? Özü gitti mi? Ya onu yok ettiler mi? Ya nahil oldu. Onun halkının eden günahı kan. Cinayeti kan. O canıdığını 2011 yılda yüzlerce demonstranda atıverdiler. Yani on günahkar kim? Ana Nursultan Nazarbayev. Halk şonu talep ediyor. Sondan başlap suud edildi. On iktisadi oğurluğunun milyardlar ikinci, üçüncü ya beşinci medeni. Esası da Kazak halkının bağışlamacaklardı. Ol şu bir günah halkın nafak kanını döktüler. O zatlar Kazak milleti bağışlamıyor. Onu Allah tavsiyen milletler Kazak'tır. Olur öz alıp bilmese hakkını oğluna aktığına vesiyet ettik diye. Kazak'ta şunu gelmeli.
Ol iki. Indi Tokayevli mesele düşünüp ol iki taraf oynajak bolýarda. Hem kürsüni satmajak, kürsüni satmamak üçin halka bir hili hareketler etmeli. Indi özüni gowurkajak bol. Şoň üçin Orstiýada ol arada bar bolýan sammitde çykyş edip aýdan sözler bar. Soň Orstiýada şunu şeýtdiň diýip ertesi gün Putin'in nevit diýme barjalary var, ýani Kazakstanyň nevit Orstiýadyň üstüne aktyrylýar. Ine şonu denizde ne bolanak ne vatançılık urşunu tapılan bombalar ya ne minalar var dip on ne bitiren geçiren Kazakistan. Şonçun ine Kazakistan o aýlawly ýolun üstü bilen o Amerika tutanmasa o ýany ýanky Recep Tayyip Erdoğan bilen Türkiýede ine şular ýal bilen gepleşigi var. O Türkiýede ine ulan etdi bizde. Yani Kazakistan'ın neftini biz özümüz alıp çıkarıp satmağa kömek edebilecek. Yani, onun için nevit tarafa minni Orsiyetten gara çekiliyor. Bu Kazakistan'ın esası bayılık değil. Şunun için sizin aydiyan zatlarınız hemmeci birbirine utkoşuk gidip dur. Ol yönü oyun oynuyor. Ol gatı mekir tecrübeli diplomat. Sana bir zat diyer, kellesine ikinci pikirdir, etçek hareket eden üçüncüdür. Onun için diplomatlan diyen sözüne kanunun polyanlar hiç devlet. Onu oturup bu ilk analiz etmeli. Yani yönü akıllı adam, onu akıllı yok deyip olmaz. Kazakistan'ın akışın şu akıllı adamlar ağırlap şu vazifeni eylep bilen morsa onu bolu otur diyor. Kazakların içinde de milyarder akıllı adamlar var. Yani şunun hiçbir yeri hakimiyete kolaylaştırılmadı. 32 yıl var hakimet başında oturan Nazarbayev'in maşgalası emesi bilen tohum tizi bilen yok etti. Ayır denmezin vazifede. Ya şu bir выступлениесini dinledim, çıkışını dinledim de neme Kazakistan'ın bir uli bir güçlü bir biznesmeni. Yani şolay diye Putin bilen Nazarbayev birlikte getirdiler diye, Tokayev koydular diye. Yönü Nazarbayev. Margulan aydı. Margulan aydı. Onun ikide bile getirdiler diye yönü. Bular bir kul hükmünde yankı paçinyat edip bir neme prezident idi bir vaktinde Medvedev yerine koydu Putin. Onun paçinyat edip yörde şu prezident oldu da şu 4 yılın içinde 4 yıl aralıkta paçinyat edip boyuna geldi Putin'i. Hatta neme ekranın yüzünde ol prezident yönü sıranı Putin öz elin nemesini vice prezident oldu da vermedi de erkini. Onun Premier Minister hava. İni bu Nazarbayev ikiden Tokayev'i getirip koyanını Tokayev fikrettiler bulan na pabigushka bir diyen edip yürü oğlancık neme yalı gördüler de o vatla o Tokayev'e yankısının ayetisinden mikro adam o hava bolya deyip başına götürüyordu şu Xitaylar yalı şeydi. Onun gördü baktı hava. Yani teyavi Xitaylan mikirliğe mağdur ol nemede Tokayev'de teyavi Xitay istmeniyde 8 yıllar yaşan olsa Xitaylan kültürasını hem medeniyet hem dilini zaten öğrenmeden olsa şoran içine karşı giden olsa Xitaylan bir hasiyeti var da kim näme diýse de yok diýmeye hasiyeti var. Şey deyip durýarlar bolýa diýip şey deyip. Şu ýogum bolsa karşam bolsa şu içinde şey deyip durýarlar. Şoňa hasiyetler var Xitaylan. Olam yankı Putin'le Nazarbayev'in önüne ay şundan yumşak adam olmaz näme diýsek gip adam otur diýsek oturur, tur diýsek turur diýip pikir edenler de. Inni ol yankı şol men aýdan nadwa biz biznesmenin ikisi diýdi bile goýdular diýdi ýöne Tokayev gördü bakdy içil referendum hiçat geçirip bilen ok edip bilen ok prezident boldy 2 ýyl oturdy. Diňe şolara seredip diýdi de şu Putin bilen Nazarbayew erki elinden bermedi. O Tokayev prezident edip koysa da Nazarbayev bezapasnostun başlygy bolandan şu elini taklady oturdy hem de referendum hiçat täzelik programma hem hiçat geçiribilmedi. Yankı Tokayev. Onun gördü bakdy bunu şunu ýaly edip bir perevorot ýaly edip bir daýdyp ayırmaly. Nazarbayev'i ayırmasan yol yok. Ya şu karara gelip şu gozgolaňam şoň üçin turdurly diýip aýdýar. Onun yankı hem sabotaj bolan wakalyň. Ödler gozgap urşy gozgolaň ödler galyp inni
Bahana bilen Nazarbayev bir ayırdı. Yöne Nazarbayev öz maşgalasy ýa-ni alan ähli pullarny ýuwaşlyk bilen hökümetiň haýyryna geçirýär diýip, ona padarka hökmüne diýip. Sowgat hökmüne berýär diýip, endi gaňyrwalandan gowda, ha? Öz geçirýär diýip, neme? Garnaşlary, öz tohum tiýji, ýuwaşlyk bilen hökümet haýyryna geçirýär diýip, alan pullarny. Yöne Nazarbayev batıllı mı dedi? Yok, batılını arkayın yöne öyünün kendi çıkan ok diyen yal etti de. Yine on yalı neme yankın üstünü yetireynidim şol Tokayev diyen adam, öz diyenini etcek adam, bilyen adam. Inni şey edip erkini öz eline almasa yurdu dolandırıp bilecek del. Öz arkayın giyiniş bir svobodny hareket edilecek adam del. Eğer şu doğru nakler ayırmasa. Ona minne ayırdı. Yan vardı Nazarbayev'i. Innem arkayın näme diýesi gelse diýe Putin'i onan berde Erdoğan mı? Eger diýe kisem bir Türk nemesi kökü damar diýe Türk. Şu Türklerin bizden geçip gaýdan näde Türkiýe tarap diýe Kazakstanyň asly oturan ýerleri şu Türklerin şu töwerekler Türklerin ýeri bolan gepin isgasy. Şu biz barymyz bir millet diýe-de, türki milletler. Inni diýe Rossiýa diýe, bir zayt Kazakstanyň göwüne degijek bolsa diýe, Erdoğan ba arkasynda diýe. Kazaklary meni adyny tutdurmar hiç kim diýip diýe, neme Erdoğan arkasyny tutýar diýe-de. Kazak biziň babalarymyzdyr diýermişin. Baba diýmek türk diline atalarymyz, kakalarymyz aňry predki nemelerimiz diýe-de. Türkmençede näme bolýar? Predkilen ata-baba bolýar-da. Näme diýene? Ata-babalarymyz bolýar. Şol türk diline babalarymyz diýip aýdýamyşda. Kazaklar biziň babalarymyz adyny tutdurmar hiç kime diýipdir. Erdoğan. Ine bular ýa Aytbalım men aýdym bir ýadyma düşüp durýar. Erdoğanly meselede düýün karar kabul etipdirler. O Türkmenistanyň neftini gazyny Kaspyň aşağı bilen Iranyň Azerbaýjanyň Türkiýe çykarmak bardy. Biz şonu gurnap berjekdik Erdoğan aýdypdy. Erdoğanyň hökümeti bilen bar. Erdoğan şol regiony öz eline almakçy nähili ýol bilen bar da indi bizim şol 60 göterim Türkmen ilatymyzam şumar Türkiýede otur. Erdoğan Aňarkalary diýen netdirip biler. Yani Türkmenistan. Ya şu adamdan bir ayın dowamyny ýygyny ýoksa sen biziň aýdyşymyzy ýaly. Niye tıgadı? Denizin üstünden Azerbaycan'ın bäri gatdararsın diýip aýdan olmaz. Men öyle çaklamam elbette. Şimdi Azerbaycan'da meselede Kasım-Jomart Tokayev aýtmaýan nähili diplomatlar. Bu diplomatlar köprüden geçýänçän doňuza daýy diýerler. Şu stili işleýär olar. O şeyde bular ýa-ni Putin bilen Nazarbayew alap bildi de bolardy. Ýa-ni gaýsyna şol leppeýçilik gullukçylygy bilen ýöne ol hakimiýeti alanyna indi şol başçy edip saklap bilmelidir. Ýöne beýguna halkyň gany döküldi. Onu Tokayew hiç kim bağışlamaýar. O düşünüp da. Ýöne nähili reform etseňi bolly gan bilen nämetde düzeltdiler ýa Nazarbayew ayırdı. Ayranın bolsa näme suuddan aýtalap aýdym. Janydan üçin kellesini ýalaňaçlap suudyň öňüne jogap bermeli Nazarbayew. Ýüzlerçe Kazak dogalary atylyp öldürildi. O Kazaklar Türkmenistanyň çykyp giden köpesek şol Balkan welaýatyna nebitçi bolup işleýän Kazaklar. Olaň en atasy biziň toprağymyzda ýatyr gonumçylyklar. Şolon gany dökdüğüne Nazarbayew. O zatları jogapka. Ýöne ýene bir mesele bar, onu men size aýdyp beren ýa-ni Özbegistanyň Garagalpak meselesi. Indi şu mahar biraz köşeşen ýaly boldy, bir topar adam ýa-ni atyryp öldürildi. Ýöne näile bolsa häzirlik şu öň alyndy şoň komendant sagadyny ýerdiler bir aýlap 3 awgustda çelli. Soňa çelli şu ýa-ni referendumly meselesi bar. Şota ozal
Karagalpaklar artykmaz talapy ýok otayda ölçäni. Olar aýtdy şol o konstitusiýada bar, Karagalpak ene şolar ýaly awtonom respublika. Öz dili var, öz giýimli var, öz ýanky hökümeti var. Olar şoň içinde dolandyryp oty ýöne oňa şol beýleki merkezi welaýatlary üns berýär ýaly Karagalpaklara üns beren hökümet ýokda Özbegistan. Näme bolsa Taşkentde edildi, näme bolsa şoň töwreginde edildi. Şu biziňkiler aşawady, ahalaty kullanýar, olan komşa etdiler. Da garak çetdäki Karagalpaky da Saudiýa ema dip lewap dip hasap edäýin. Üns beren hakda hökümet. Ne olam şolar ýaly boldy. Şo sonraki girdilýän täze ýa-ni konstitusiýasyny o taýda ola dawa eden aga ýene de abnulene diýe Putin'inki. Yemeleri bozup konstitusiýany bozup täzeden ene prezident ömürlük bolup bilýär diýilen ýa ýene näçe saýlandyk haky bar diýen jümläni ýerdiler de. Ozal başyny bular niýazdan başladylar da. Öňkü postavýat respublikalar. Indi on gir o barada ne Özbek ne Karagalpak sesini çykaryna. Karagalpakyň diýen bize şol öňkü emamet şertnamamyzy Özbegistana goýdursun. Bizim şol ýanky statusymyz bar şo taý. Şoňa ellegirme. Bular bolsa onun statusyny aýryp Karagalpakystany ýanky Özbegistanyň bir welaýaty edip goýjak boldular. Karagalpaklar bu bilen rady edilýär. Sebäp olam öz birinjine topragy, dili, mektebi hemmesi bar. Tölemeli salgydyny merkeze töläp otyly. Merkezden olary edilýär ýydyl kömek ýok. Men kän köp berde eşitdim-de. Eger millet paralyk bar bolsa onda Taşkentden bar. Nukusada. Ýöne bir begenler ýanzat, ýanky Özbegistanyň oppozisiýasy, beýleki adamlary bir akylly başlasy, ýanky bir halkyň öňünde atlabrayly adamlar şu meseleni parahat görnüşde Karagalpak halkynyň haýyşyny göz tutup çözmeli ýa-da. Demek şoň üçin şo status saklanyp kalmaly. Awtonom status. Biraz başlaply bolýar, kiçikrek ýurdun için. Ne gören nahir boldy. Şu aýyň 10 maşyna kabul edilmeli ýaly şol. Ýene bir gede gaýtalan terediljek. Ene bu taýda da şol Putin'in kıyalı abnolene sorak gidip atı, Şavkat Mirziyoyev. Gelen marda gideni yok da. Tapara olunayda barsa gelse gitmezler deydim bir hilede aytdı o şolun adın. Gelen prezident ölünçe oturaymalı. Ne ayır görünmeli. O yani şu Tokayev şonu etmenler. Referendum geçirenle aslında abnolirdi diýerler-de. Beýleki prezidentler. Şu özüniň surawuny uzaltmak üçin. Ýöne bu Tokayev etmenler. Şu surawuny galypdyr, ikile ýam oturtdy. Şu surawuny galypdyr. Ine şu halka näme-de bolsa anam döretdi diýär-de şo ýerde. Halkyň gözüniň öňünde wezip üçin gelmenler eken ýaly. Yo, eger onam döretjek bolsa ýa gaýşymyz ýaly şol Margolan Sersenbaýew ýa-ni Kaja Geldin bar, ýene bar, beýlekiler bar. Kazakistan adı belli oppozisionerler var, daşar ýurtda. Onu näme üçin olar ýurdun içine talanap Euro demokrat bolýanlar. Ýa ol adamlaryň hersiniň arkasyny 100 miňlerçe tarapdary bar. Ene mesele şu taýda. Näme üçin Özbegistanyň kısalanap ýurdun içine şolar işlemäli. Bir kädimeden boldy gelin seredin diýen soňam durdy. Innem ana konstitusiýany täzelep abnuli dedi. Sen ozal Kerimov'un hökümetinde premier ministr bolup oturdun. Innem iki möhletden soň ýene ozal çok bolsaň onu bilem ömürlük bolýar. Yani garat şu da hakimet eline bir gezek düşse şurada ölýänçe elinden beresleri gelene. Gurban bolyň akyly ýok, ol özünden samsyk oğluny getirip goýdy. Bulanky indi feodalizm, arsa görnüşde padşalyk. Oğlunun atasından oğlundan aktıgını. Ne şeydi? Bravo. Sonay deneydim. Bizde şu bizim regionu Orta Asya diýen Merkez Asya döwletlerine ýagdaý şular ýalyk bolupdyr. Şu häzir şu Ukrainada uruş bilen barançyky boljak diýil. Ukrain halky ýeňiş gazansa diýmek, şu hemme postawet respublikalaryna da üýtgeçlik köpmen bolaýar.
diktatörler hökman gidaýmaly bor sahnadan. O beýdip bir eline ýaňky gurjak beýle eline de gamsy taklap indi millet saklatdyrma 20-nji asyrda. Onjy ütköşük hökman bolar. Şol sany biziň watanymyzda da indi has goraýlap gelýär. Onçan şonu aýdyny. Ine halmada şu arada ine şu gidişde görýän de bulanmajylyk ine Putin'in bar ýerine hökman urşan bar. Siz näil pikir edýäňiz şu Orta Aziýa respublikalary şo Turan birligine goşularmy? Eger goşulsa haçan näçe wagtdan bolar şu waka? Siziň prognozyňyz? Ýok, meni öz görüşimi aýtsam, gelecekde hökman Turan birligi bar, türk dil milletleriň öz arasynda. Merkezi Aziýa döwletleri, ýani onsoň bir Kawkaz döwletleri bar. Musulman ýani türk dilli. Şular hemmesi gire Turan birligi. Şumal şu kerwanyň başyny ilkinji nowatda ana Azerbaýjan çekdi. Türk bilen ikisini bir döwlet bir millet diýip aýdýar. Onu hiç ýerde çekinen haklar. Şoň üçin mana şol mümkin boldy-da Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda şu Garabag meseleni ýara bilen çözdiler. Eger arkasynda Türkiýe durmadyk bolsa Azerbaýjan 20 ýyllap ondan owrak wagt edibilen işi ýok. 20 ýyl. Neşeyle. Şoň üçin ben diýjek bolýan zadym bu zatlary wagt şödiýe. Indi ikinji nowatda Azerbaýjanyň soňra deňiziň bu gapdaryny, Hazaryň bu gapdaryny şumar esasy rol Kazakystan. Kazakystanyň ideýany hökman Türkmenistan ýeri. Özbegistanyň şumahal böyle aktiv çykyş etmeýän şo Turan meselesini täp Özbegistan özüniň şol liderlik ýani ýol başçylyk emresin hukugyny Merkezi Aziýada saklap galjak bolýardy. Beş döwletiň arasynda ýani Özbegistan, Kazakystan, Türkmenistan, Täjikistan, Kyrgyzstanyň arasynda men lider diýip özüni ilan etdi. Näme? Täp Özbegistanyň 30 millionyň gowrak millet bar. 34. 30 millionyň gowrak diýeni. Indi beýlekilerin ähresine alanda 70 milyon bar. Ene deň ýarsy o sadiýan dine özbek milleti bolup ýa döwleti. Bular şo öz hukugyny şo taýda statusyny saklajak bolýar. Kazakystanyň maýdy biz öňde barýar tehnologiýa uruny ösüş uruny beýlekide bolan hakykat. Şu iki ara ýaraşy otyrdy. Ýöne Kazakystan ikellep şuma Türkiýe bilen ýa-ni Turan proýekti bilen onu Kazaklar biz bilen içimizde kän ýaşap geçen ýa-ni Günmatar tarapyny alsak. Günogor tarapyny hani biz özbekler bilen şerhetdeş bolup otur. Biz üçin iň amaty mesele biz üçin deň. Karagalpagym şoň ýaly. Oň üçin de bir wagt näçe göterimi türkmenler ýaşap otur. Daha şol welaýatyny göçküden ýaşa taýda doganlaryna bolup ýerde urdan mer açynyň mer gatnaşyp beren ömürler. O Karagalpagystanda türkmenler kän? Awa. Batkan. Ene şoň üçin şu region ýani siziň soragyňyza jogap hökman Turan birligi bolar diýip men pikir edýän. Ýöne oň wagty şuň borum, erti borum. Näil formatda birleşik geçiriler. Ýewrosaýyzyň misalyny hem ykdysady birleşigi hem ýanky pul birleşigi ýa şerhetsiz ene şolar ýaly ýagdaý Ýewrosaýyzyň arasynda ýokdur. Şoň üçin misal bar, görelle bar öňümizde. Yani şunu idine yerip bilsek, onu Turan katı çantası. Hemme tarafı. Men pikirimçe şu garma urmelükde eger Putin Kazakystanyň üstüne haýbat atyberse, Ukrainaň Ýewrosaýyga goşuljak bolýaly status alla. Edir şoň ýalyk Turan birligem basym tiz başlananı mı kadiyen tebi Kazakystan azar verip başlasalar bäri çekip hemmetini üýşdirer mi kadiyen neme ýanky Orta Aziýa bile beýleki türk milletleri ýanky Türkiýe men pikirimçe bary Turana goşular mı kadiyen şo garma urmenlikde eger Putin bäri tarapa toply berse haýbat atyberse bolup biläjekler. Yo bolup biler näme hiç bir zat bärden ortadan aýyrmak bolmasa hem öňkü
Sovet respublikaları orsiyetten ýadadı doğrusunu aýtsak. Şoň yalan siýasatyndan, şoň 2 ýylly siýasatyndan, şonuň ýanky hegemonistik siýasaty bar da, diýdim zorluk siýasatyndan. Hamaly biz 30 ýyl garaşdyrmaşyk. Hany garaşdyrmaly? Hany biziň öz başdaklygymyz? Hany bunyň betaraplygy hiç zat ýok. Kakasyny getirip Putin goýdy. Bir taraflığa var halmada kağıt yüzünü Jirinovski aydıp geçti ölmeka. Kağıdın yüzünü o sen bir taraflığa da seriden ok. Bu ortada bizimki deydi. Siz deydi ortalara Putin'e diye yüzleniyordu. Hani köpçülüğün adının yüzleniyordu Putin'e. Siz dedi ağzınızda açıp otursanız dedi otayda Erdoğan dedi. Tuğra amirliğini oraya dedi. Ortada bizimki dedi. O anam bizimki diye. O anam almalı biz diye. Seredin diyen adını. Alıp bollaydı yani orada. Alıp bolla o dünyadalar inni. So diyecek bolyan da adım o. Bravo. Haydi ver. Yo sizden sözünüz bölüm ben haydi verin. Aha, so diyecek bolyan da adım inni gelecek. Hökman Türk devletlerin birleşmesinde başlıca bolacak geldi. Ya beyleki güçlü devletlerin birleşende de Sovetlerin bir sözü var da kültür krok diye medeniyet çakmışığı böyle. Bizde şu Türk milletlerin arasında medeniyet çakmışığımız yok. Medeniyetimizden bir eşiğimizden şol bir mengdes kıyvaptaş hemmeciklerdi. Dinimizden bir dilimizden medeniyetimizden dep desturamızdan katı mengdes. Köpüden oğul çargı millet. Şahane. Onsa uruşkan millet geçmişine teretsek. Bizim umumumuz atlamız gatıkan. Bizi öz tarihimiz aytman, ayttırman, dile getirman. Bir hamalı bir inkubatordan çıkan cücüğü alıp görkezdiler de. O Sovet yıllarında. Inni tarih kitaplarımız bilen bibliotekalardan açılayan dağıtlar gatıkan o geçmiş vardı. Inni düşünüp başladık. Bizim aslımızın kimlerden ibarettir, mehilin, o çay başına göre oluyor, göre olun angrada da intek ulakatı ulu tarihler yatıyor. Mesela, bolar hükman bolar olsan, men katı ulunamım var, Türkmenistan'ım düzelir, yöne şuun kıyadayını milletimiz genosid edip kırıp atıyor. Yine orson hizmetkarı var, hakimiyeti basıp alırlar var, terörist topar. Şolardan değinmeli ilkinci nöbette. Oradanım değinileceği görünüptü. Yani onu oxuş haberim menzede şuğunaydı. Katı kan yerden can ediyelim. Biz ne etmelim olsa tayyar bizden niyadedik şu durmuştan. Çekip sidariyaliden. Biz dine görüşü alacak, kuruşu alacak diyede. Kanına kuvalacak vatanını da iyidini ya elimi dedi. Şey divaydı yani adım. Utanan aklarım, korkan aklarım, hiç tattan çekinen aklarım. Biz yani hemen utanmalı diye. Son 2 tane hayvanı getirip başımızda oturduk. Biz sonra sokununuz için utanmalı. Yok. Olur bir saylam dağım, göreceğim de, gereğim de, gerek orada boynunu toğlar sıyıvat. Zaten beni marı toprağının ilatı kataktı. Hükümet şuları yankı marı bilen lebabı şu son kubullerde asla internetsiz koyuptur da şu yankı Karakalpak meselesi bilen bağlanış, şu taydak tolmuş meselesi bilen bağlanış. Burada olsa internet yapıyor bizimkiler. Kazakistan'da burada olsa internet yapıyor, Özbekistan'da burada olsa internet yapıyor, Afganistan'da burada olsa internet yapıyor. Nemeden korkuyor abi? Götünden pampersini bir çalışacağım kabulur. Soda yine hava çağırıyorlar. Bunlar ökologisinden teskinip veren hükümetten halkımız korkuyor diye. Korkudan ol. So yönü sol basış gör kazan için o en hatırlamadın mı oldu da hem de barma görünme senin işinden otur evinde çıkma deyip ta ödüğün kapıyı tırkılladık suyla vakit diyen çayda şunu çıdap gelin. Yine bolyan dağıtlarım ne emmedi görüp otur bütün halk bolup seyredip otur ne yapıp düzeltmeli soruyalar da dedi. O zaman başta şu dağıtları yol verin ödünüz şu dağıtları oturun oylanın ne için şu etiptiniz ne için şu güne gelip düştük. Öňüne almak için men özüm şahsiyet hükmüni, bir adam hükmüni näme etmeli? Maşgalam bilen näme etmeli? Goňşolyň bilen näme etmeli? Dogan arnaşlam bilen näme hareket etmeli? Şu soralara jogap tapdy, bolu oturdy.
Onu biz millet. Eger şurada oralar jogap kapman, ay bolya, o Hudaýa tawşyrdyk diýip ýorganyňa sany ýatjak bolsun. Ya biri etsin, sonra bizim o barıp goşulsaýar, şey diýip o itdili gyrşyny edip oturan bolsalar, onu bizim millet bolugymyz däl. Ne şeýle bolsa. Şahsiyet diýen zady öldüripdirler halmada bizde. Şahsiyet ýok. Her kim başyny öz kelletinde pikir edip bilen ukyby ýok. Şonu öldüripdirler. Köpçülik näme diýse şo çyndyr öýdüp şo tarapa algap ýörün. Bir mal bilen deňemäýin. Aýbrak bar bolyn şoňa meňde edýän. Özüniň kelletini pikir ediş ukyby ýok. Şonu etseň näde dogry bolýar, bunu etseň dogry bolýar diýen bir karar bericilik ýok. Kıyın. Karar vericiligin batır bolsan jogapkarçylyk ýok. Hiç bir adam öz öňüne öz jogapkar bolýar. Watany üçin, ýurt üçin, gelecek üçin şu jogapkarçylyk ýok da adamlarda. Ay näme bolsa şo bolsun ýa-da cehennemçiligi bar ne Türkmeniň. Ýöne bir adam men gaty şükür edýän we begenýän, olam şol ýurduň daşyna çykyp bilim alan ýaşlamy diýeni başgaça pikirlenýär, düýüp götür. Ola döwleti başgaça edip gurjaklar. Öz görünüşüne göre. Dedim sorar, hıvas edip bolýar. Yine gelecek şolonka olacak. Doğru. Oğlum yine de hiç olmanın 30-40 yıl aktif ömrü var ömründe. Bizimki diňe olara yardım vermek. Ne tip bolsa. Geçen tecrübemiz var. Ne sonra edebiyat edersem, dedi bir yoldan ayıracak, ya soğuyacak, hiç kara gücüm yoktur, başka gücüm yoktur. Arkay. Anamla ideyası var. Hepman özgürlük, ütköşüklük var bizim devlette de. Yani sonra halk tayyarlıklı karşılamalar, şu bolcak vakaları. Yerini, tarafını belli etmeli. Sen hayız tarafta da adaletin tarafından ya haramlığın mı? Ya da sen önkü hükümet kulluk edişin yali yenen bar birinin dava ne yalak edecek mi? Biz o zatlara yol verdik gel. Onun adam öz okuyuna göre işlep yaşaman olacak. Başarmağına göre. Edem şonu isleyip. Gelecekki nesili yetiştirmeli. Ilimli, bilimli bolur yali. Onu olur, ösürür devlet. Türkmen halkı, özünüz görüyorsunuz. Yurdun daşına çıksadı, orun tut ya, da dedi ya, orun nellerini görküzdünüz. Türkmen nerede de bolsa öz medeniyetine, öz yemetine, biz Amerikanlı yalip dırna gösterip oturumlar da salonda yaşıp etleri. Türkmen yere madır, tokoya madır, balığı madır, malı madır. Biz bir şunu halk anrıyımız, geçmişimiz, şu olansa kanımızda vardı. Onun için derrev kalırır. Ben bileyim Türkmenistan derrev dikerderli. Şu halka yerini berip bilsek, özüne, şahsı, hususi, yani mülk edip berip bilsek, nesile geçeceğim. Borlu oturdu. Mesele çözüldü atay. Ben bileyim şu da atlan bolcağım. Etçek yaşlarımız vardı. Ben şu beğendim. Size de sağ olun, ediyen çıkışlarınız için görüyen, dinleyen, seyrediyen, o yekelikte, o köpçülükte, denarlar olup, o tüveli bana TikTok'ta bizimkiler giyeceğini çıkış edip dur. O ne aktivleşiyorlar, o giydirirler. Size seyrediyen katıkken bana yurdun içinden aydiyorlar zannedip. Almana da şu giydirirlerimize de bir taraftan köp sağ olsun aydın. Bize görülü oluyorlar, bize de çökön gönlümüze korku bolýar, kömek bolýar diýip aýdýar. Ne onun men halkyň nädýän olaram eşdiýände şeýle meşdip oturan. Olam bar. Inni halk, inni bilýär halk etmeli işini, ýöne näde patsan şu zatlar iki mesele galy da çözüm. Ona wagt gelen aýdar. Wagt gelen aýdar. Bolýar. Vaktimiz katı uzağa gitmesin yazam aytmalı zatlama kendi soraglamam kendi bolin. Son nikip de oyayers olmasa. Bolar olsa. Ne bir insan koy aytık qalayın şunu. Yani Telegram'da türemşik zıklıçonlar var. Oturan benniler, orsetdaki benniler. Şolar öz kameralarını yankı öz teritoriyasını surat alıptırlar video. Türemşikler, yani için oturanlar var ya.
benniler video kamera alttırlar Verwolf'a gidiyen ekeni türmeğin içinde. Yani Verwolf'a demek adamları pulunu diyen bardat zamanı dedip hakkını tutma. Hakkını tutup adamlar hakkını tutup şey uyuşurup inni 10 muna golay adam yani oturan benniler inni Ukrayna'ya verilecek. 10 muna golay. Cinayetkarlar benni değil öyle cinayetkarlar. Cinayetkarlar. Şolar inni Ukrayna'ya gidip görüşmeli. Olara söyledin inni bol yanladım. Puşçunu miyasa gerek de. Ol tankın önünde yöre o 41-45 yılda tankın önünde yöredip dururlar. Türkmenleri, Özbekleri, Kazakları, Kırgızları. Yani şon ya edip indi puşçunu miyasa edip oturan zıklıçonları uğradılar. 10 muna oluyor oğlum. Ya şon aytıp geçeydiydim. Öyle sen buna yeni de tarih ve analık var. Yani Büyük Vatandaşlık Urşu'ndan Stalin'in buyruğu var. Parkadı. Mesela kim türmede oturan olsa şuradan yankı strafnoy batalyonlar düzülüyor. Sen ataka gidiyem. Eğer yaralı olsam, diri kalsam onunla bolluysan günahın geçildi. Türmedeki sorunum yapıldı. Ölsem sol şehit bolluğu tardı. Yoksa otur 25 yıl, 30 yıl mı sana berlen varsa türmede çürüdü otur. Ya da azatlıkta öldüğüden yani teklif ne soruyor bolun. Atken adam sol strafnoy batalyonu da olmalı. Strafnoy batalyon yani olur sol yankı divar, diri adamlardan düzülen divar sol. Nemesler şonu ülküncüne oturuş olarak tiyada. İyidini dolarsa da iyidinde Zagraditin atriyatip yine yankı NKV'den koşunu iyidine uğurlarını özler atıyor. Olar kaçmaz mı kalmına da yine türmeden yankı oturun cinayetkarlar. Türmeden çıkarıp eline yarağı versen onu öldürmez mi? Mümkünleri. Ne diyor? Onun strafnoy batalyonu yalı birdaktır da onun da sıkavalı. Ne mi? Onları önüne soruya iyidinden yine de Zagraditin atriyat koyuyla iyidine dolanmasın. Atakaydan. O teadı da attı. Kaçmana yol yok mu? Yok. Kaçmana kaçıp gitse ona varıp Ukraynalara plan işmel var ya da öyle. Yeterli. O ne de plan? O kovulur da ölenden. Bilemem. Ne olur haytım sayılar varacak. Öyle de. Yani birinci değil. Yeme tecrübe yan var. O geçen olsun. Yeme vatandaşlığı olsun. Tarihinde yazılıydı. Katken adam şey strafnoy batalyonlarda vepat var. Bir sayıdan söyle ölçer. Ay bol ya onu. Bugünlük şu yerde koyalım onu. Aytan üstünü yetirecekler adınız yok olsa. Yok. Sağ olun. Çağıranınız için. İnniki birinci güne nasip olsa o da uçsaz. Yanım devam ettirir. Ne tədəlik var olsa. O size de üstünlüğü arzu ediyen, kıyıdıyla levlen ediyen çıkışlarını katı teatirli yurdun içinde. Onun yana mırgadak kaytalar ediyen, gayrat edin. Halkını düşün ediyen işlerini de. Bunu sağ olun. Salam aydanım sağ olsun. Salam getirenim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Vatandaşlar tarafta var. Sağ olun. Hem ben de sağ olun.